Salam, hormatly vatandaşlar. Şu gün 2023 ýylyň 5 fevraly hepdeniň ýekşenme güni. Hoş geldiňiz Türkmenistanyň Demokratik Platformasynyň kanallaryna. Şuňky biziň temamyz MHM agentlary we ýarlaklaryň oýunlary ýa-da gysgaça aýtsak MHM metodikasynyň içindäki argumentlara serdik geçmek. Ine meniň bilen şu gün efira Ahmet Apara biziň ýazyjymyz, neşriýatçymyz, şahyrymyz, jurnalistimiz gatnaşýar. Salamu alaykum Ahmet Apara, hoş geldiňiz. Aleykümselam Murat, salam gaderli illeşler. Ahmet Apara, inni men şol MHM metodikasynyň içindäki argumentler we soragary 5 san bölüme böldüm. Biz gysgaça 45 minutdan geçireli. Sizden bir haýyş, her soraga gysga, ýani pikirleri gysga jemläp aýdyp bersek, biziň aktivistlerimize, bizi izarlayan adamlara ve Türkmenistanyň građanlaryna gowy düşündiriş bolardy. Sebäbi köp adam maňa ýazýar, haýyş edýär, murada kelle bulaşdy. Kim näme diýär? Bir bu zat diýär, beýleki ýene bir zat diýär. Men kellem bulaşdy diýerler-de. Men düşünýän sebäbi olar 32 ýyllap siýasata goşulma adamlar, goşulmadyk adamlar birden ýanky üstüne dağdan su gelen ýaly informasiýa gelýär bolýan, ýanky jemgyýet informasiýasy, siýasy informasiýa, ýönü informasiýa, hakykatlar gelip başlady bolýan adamyň kelleri çarşyp başlady. Şoň üçin ine seriýalyk jurnalistler, bütöwi, durnukly, fundament ýanky düşünjeleri bar adamlary biz efirlere çağıryp ýanky halkymyz düşündirjek bolýar. Gelin onunla başlaýyn. Ruhsat berseňiz. Bolar. Ine şol birinji soru metodikaň esasy TikTok'da, YouTube'da halkyň arasynda MHM guluklary ýürüýte öz adamyň üstünden şol argumentlerden ýa. Ýani halk galmaz ýaly, agzybir bolmaz ýaly, halk hiç sada pikir etmän, gözüni ýapyp baýa, paça, ýani kellesini egip diňler ýaly. Ine birinji soru. Siz Amerikadan pul alıp Türkmenistana karşı uğraşýaňyz. Siz ýaly aktivistler şu öňe çykýanyň hemmesi. Oň ýanky bir ýerdelik istel hemmesi. Siz Ýewropada pul alıp Ýewropadan pul alıp Türkmenistana karşı uğraşýaňyz. Siz watan düşmanlar, siz watana karşı uğraşýarsyňyz. Amerika bilen Ýewropanyň pullaryny alıp siz arkadagymyza karşı uğraşýarsyňyz. Ine şu soraga siz näme jogap berebiljek şu bizim halkymyza? Halkymyň arasynda ýöne kaýadylary şunu ulanýa. Ya men TikTok'lara baranda bize şu sorular berýärler. Bir-birden jogap berip ýadadım. Indi ýanky YouTube'a çykaryp şuru MHM metodikasynyň birinji bölümine biz şunu jogap bereli. Ine söz sizden Ahmet Apara aýdym. Bu soruga jogap bermek heme ansat, hemem kıyın. Ansatlygy bir ýok diýip bolýar. Yok, ödem şonu men ödeme hiç wagt diňe bir Amerikada däl, Amerikadan näl Ýewropadan pul alamak. Men asıl hiç kimden pul alıp Türkmen azat etjek bolamok. Men öz aýlygymy goýýan. Şol işe men ömür boyu özüm işläp, diňe işden boş wagtlam makala ýazýan, onuň 2016-njy ýylda Erkin Türkmenistan radyosu nimeni açtım. YouTube'da Halk Radyosu'nu açtım. Son onu yapanlarından son Erkin Türkmenistan TV radyosu TV'de atlayan açtım. Bizim radyomuzda bir 10-12 tane adam var. İşlep gören yaş olanlar yıllar. Yönü şolun atları yapık. Sebebi olur intek yaş köpüsü yurda girip çıkmalı olyalar. Etmeli işleri var, okulları var. Onun hemmesi olan Şweçya'da ya Norvegiýada däl bir adyny açyp görüşer ýaly ýagdaýlary dürlü olan. Şoň üçin radiýanyň jogapkary hökmüni hemme esasy agram men özüm almaly bolýan. Olan adyny goraýan, köpüsiniň ady 80-90%-nyň ady gizlin olan. Ýani häzirlikçe. Ol hemişe gizlin bolup kalmaz. Bir demokratik hereket ýeňse Türkmenistandan soň illeşlerine olan atlaryny, ol gahrymanyň atlaryny bilerler. Ýöne häzirlikçe şonu
bir açamdyk. Şoň üçin men edil ýyllarym soljaýaly urguýuny esasy urguýuny öz başyma çekmeli. Ol ýa onam çekken ol men öwrenşen işim. Inni ýene de şol pul almak meselesine gelsek. Umuman yurdu talap oturan adamlar var. Hramow, Şadan, Berdimuhammedowyň tohumy, öň Niyaz hem şoň ýallakylary. Olar o yurdu gemrenine halkyň ünsüni bir zada bölmeliler. Olar halkyň jüýsüne şeýle elini sokmak üçin owurlar näme diýerler? Avtobusda jüýk eterler. Her kim öz ömrüne jüýk eterler bir işleýişini görse görendir. Ol Sowet döwründe de bardy. Misal şunu aýdaly, şäheriň içinde gatnaýan avtobuslarda her marşrutda olar bölüşýärler da, hani misal üçin şu marşrut, şu köçeden ýören avtobuslarda biz owurlamaly adamlaryň jüýsündäki gapçygyny, puluny, ol marşrutdaky siz owurlamaly bolar öz arasynda bölüşýärler şäherleri. Onuň olar nähili işleýärler. Men özüm gördüm de şonu ünsüli jurnalist olamdym. İki tane adam olup iki tarafından gelýärler, bir şunu pul wadyr diýip ýerine çak etseler, onuň inni şoň jüýsüne elini sokmaly. Ýöne şol jüýsüne elini sokanyny bildirmediligi üçin şoň ünsüni bölmeli. Başga bir zada urukdurmaly şoň ünsüni. Şoň üçin gapdalnaky bir zada görkezem bolýar bir ýerine. Ona walla diýip ýanky bir ylgap barýan bolsa, şonu görkezem bolýar. Ýa bolmasa başga bir zada ünsüni çeken bolýar. Ay ol pişip tas avtobusyň aşagyna düşüpdi diýen bolýar. Gara ol adamam şonu görjek bolup gowlanýar-da. Şu gowlananyny ýanky owry jüýk eter, oň sokýa elini, oň jüýsüne. Şonu gapçy alyp çykarýar-da, öz jüýsüne salýar, onuň gidýärler. Indi şu häzirki wagtda hökümetiň adamlarynyň, rejimiň hem şoňa gulluk edýän adamlar hem edil şol metody ulanýarlar. Halky talamak üçin, yurdu talamak üçin türkmeniň gazyny, neftini, minerallaryny, ähli baýlyklaryny, halkyň öndürýän gara deri bilen azy derini döküp öndürýän baýlyklaryny satyp öz ýüýlerine urmak üçin olaram şolana seret, ana ol onu ýatda ýollayıp ýanky görýän bol Amerikadan pul alýar Murat Gurban. Ana gül sapar Amerikadan ya Şweýçadan pul alýar görseňiz lan onu şeýtirip adamlaryň ünsüni bölýärler de onu arpaýjak ýanky jüýsüne elini sokýarlar. Bol bir aýtmalar. Onuň inhanny ýene de bir zatda şoňal edip ulanýarlar şu adamlaryň ünsüni sokmak nemesini onuň ýeri gelenine aýtar. Dogry. Menim bir goşşakladymma, ine hormatly watandaşlar, siz diýäňiz, biz pul alýar Amerikadan. Gaty dogry belläkleşdi, akıl taparaga menim goşulýan, menim sizden kimden öz ýanky biznesden işlän pulumy opozisiýa, ýagny siyasata goşýanlar şol öz pulumy hereket etdiler. Ine şu zatlary hiç kim turup bize aýdyp bilmez, men pul berdim, men eýtdim, beýtdim diýip aýdyp bilmez. Biz özümiz eýdýär. Şu güne çerli aýdanan bolmaly. Indi gepim tümmekleri bu zatlara bizde ýok. Ýöne gelin başga gagdarda serdim. Men senin ünsüňizi böleýin. Ünsüň şu ýerde ine Türkmenistana Amerika pul berýär. Ünsüň şu ýerde Amerikanyň ilçhanatynyň ýolbaşçysy adam Matthew Clemo ine ofitsial aýdýar, biz Türkmenistana pul berdik. Ünsüň şu ýerde pulun meçhörüne aýdýar где-то 1,8 milyon dolar ine biz berdik diye. 30 ýylla biz diňe поддержку üçin Türkmenistany в области сохранения культурного наследия, ýagny taryhy we kultur mirasyny saklamak üçin biz 1,8 milyon dolar berdik diye. Ünsüň Amerikanlar Türkmenistana pul berende gowmuş, problema ýokmuş. Sebäp şu pullar gelýär, o ýerde 1,8 milyon giden oga şol bizim tarihi mirasymyza. Tarihi mirasymyzy düzeltmek üçin. O owurlanýar, ýardan owurlanýar. O hakda gurrun edilen ok, diýmek bul Amerikanlar Türkmenistana pul berende normal. Ýöne birden Amerikanlar demokratiýany gollap, birden opozisiýa kömek edip pul berse, ana Amerikanlar ine size pul berýär diýip bize topulýarlar. Indiki materiýala seredelim. Ine ýazýa
yani radyo adatlık geldi. MVF, Европа, Международный валютный фонд, выделил Туркменистану $325 миллионов. Demek, $325 milyon MVF Türkmenistan'a berdi. Şu yerde neyme berdi? Hemme adı yazılı. 228 milyon 700 bin yeni bir adı verdi. Başka yeni bir adı verdi. Yani. Yine şu kömekler Türkmenistan'ın bütçesine geliyor. O yerden hem yani çinovnikler paylaşıp uğurluyorlar. Yardımdan uğurluyorlar. Bu hakta hiç kılgırılmadan o. Neyemçik bizim halkımız şuraya doğru olur, hükümete verin o. Size o Amerika'dan pul alyanlar, Avrupa'dan pul alyanlar. Hana nevit kadını nerede, niye olur sap ediyorlar? Neyemçik aydın oklar. Demek bulurum, Amerikanların ve Avrupalıların tantını edip diyorlar. Sizin fikrinizce, eğer de bir Amerika'dan pul alsa, demek olurum, Amerikan behvitlerini koruyorlar. Gelin izine seyredelim. Yine şu yerde OPEC $45 milyon Türkmenistan'a verdi. Suda sırayını yani gayet kurmak için. Yardımdan uğurlanıyor. Onu demek APEC Türkmenistan'ı oynuyor demektir. İnnikin seyredelim. Yine Arapski Emiratı yani Dubai Türkmenistan $100 milyon aeroportu kurmak için, elektrostansiyonu kurmak için. Onunla Dubai'nin yani şeyhinin oyunlarını Türkmenistan'a geçip dura oyunları. Ondan başka en bir erken şahit ünferin Raşit Meredov pasport mafyasının yol boştu. Bütün dünya carede biz Amerikanlardan pul alıp göremiz yok, kömek edemiz yok deyip aydanına radyo adı attık. Amerikan ilçihanası bilen gün kontaktı deyip şondan soruya. Siz Türkmenistan'ı kömek ettiniz mi, etmediniz mi, şonaydın deyip. Oğlum intervью veriyor. Посольство США ответило на заявление туркменского МИДа о недостоверности информации об американской помощи. Sizin MİD'in yolbaşçısı Raşit Meredov şu derecede vice-premier yalan aydiya deyip Amerikan ilçihanının yolbaşçısı ofitsial aydiya. Ünferin. Şu yerde yine bulur aydiya Cemi $1 milyon verdik diye $20 yani paylavaydı. Cem $325 milyon verdi. Bundan aşağı diye biz 30 yılla 167 proyekt ettik diye $3,5 milyar Amerikan dolarını energetika o hocalığına ve beylik stratejik zatları yine biz size verdik diye. Demek 3,5 milyar dolarlık olay Türkmenistan'ın Amerika'dan pul yurttur. Anemç bu arada şu TikTok'ta geziyen bizim vatandaşlarımız MHM agentler aydan ok. Demek Türkmenistan Amerikan aşağında. Demek Amerika Türkmenistan aylıya. Murat, mümkün mü? Ben işte bir boşlukladım mı? Belki neme Reşit Meredov ağırlayan neler? Belki doğrudan ama şu pulları görünüm derler. Şu devlette hiç vaat şu pulları işledilen neler? Halkın bekvidine ya devletin bekvidine. Belki o pullar gelen vaadına Berdi Muhammedov'un Hram'ın hem Zadan'ın arasında bölüşülündür. Onun Raşit Meredov hem doğrudan şu pulların devletin içinde işlemediğini bilenler de onun gelenini bilenlerdir. Demek ondan ol aydiyandır hakiki öz bilyenlerin doğrudan yok biz onlara yarı kömek almadık bizim devletimize onlara yarı kömek gelmedi. Demek şu kömek gelen vaadına uğurlanıptır. Eğer Dışişleri İşleri Ministrem şunu bilmeyen varsa o baş şeyle de düşünüp olur ama. Фердин, посольство также отметило, да, за последние 20 лет, Джим 32 ил, за последние 20 лет Соединенные Штаты инвестировали более $201 миллион экономической поддержки в Туркменистан, в том числе около $21 миллион в область здравоохранения. Булар $95 миллион, bir neçe milyon dolar dine Covid için aldılar Türkmenistan. Oğlum bezvazmeyen demek şeyle. Demek şu oğlum yok. Amerika. Hamana yok tabii. Murat. Oğlum hamana yok. Hiç Türkmenistan'da bulmadık Covid için. Ne diyecek hocam? Murat o pulu uğurlama maksatda. Ne için? Covid yok ahrim Türkmenistan'da hiç vaat boyun alınmadı. Ne için? 30 milyon olarak adam öldü diyerlerde. Şu araştı Finçilen veriyen havarına göre Türkmenistan'da şu Covid'den. Ama hiç vaat Türkmenistan'ın rejimi
boynalmadı. Bizde şu Covid vardı. Demek şoma berilen pulum oğurlamak katamsat oluyor. Hava allık keselilere ya da adamın inni kesellemedliği üçün profilaktik üçün son ulanlık diye edin paylaşaymalı 3 adam şol 3 kelle lajlarha. Gepim tümökleri Türkmenistan, Amerika'dan ve Avrupa'dan biz vazmiyazna yankı şeyli kömök alya. Yine kiber bizapaslık kurmak için 35 milyon dolar aldı. Onu bize karşı, halka karşı ulandı. Yani şpiyon programları edip Türkmenistan'ın sayetlerini yapıp bir topar öğüdün içki interneti kurup halka karşı halkı daşına çıkarıp yani daşkı informasiya çıkarmadı yali içki informasiya eder yali ondan yani elekten geçen yali informasiyanı içine salıp dine hem medat gül yali kovuluk yani informasiya vermek için halkı yerine uykuda saklamak için şu gelen pulları şuna savurdu. Yarısından oğurladı. Yine şu dağıtlara haramlık ve halka karşı görüştü. Amerika'nın pul alıp ediyenine hiç diyen oklar. Bular ağından tutan oklar. Yönü bize intek pulun verilmese ya bize yarlık koyup ay siz Amerikan agentleri Amerika'nın pul alyanı, ondan pul alyanı, bundan pul alyanı deyip ay diyorlar. Ben Washington'a vakit geldim. Senatlar, kongresmenlerin guruluşup Türkmenistan'ın yağdayını düşündürüp dokumentler verdim. Türkmenistan'a batış oldu. Türkmenistan'a şu batışlar bolunlu adam haklarını korumalı korkup başlayanlar. Şu da hatlar edilmedik olsa biz siyasi kömök almadık bolunmasak häzir yegenler Şammy, Pammy, yani Mara vilayetde, Lewap vilayetde oğullarda entep hekimler gamçılap halkın çağlarını alıp zorlap giderdiler. Ine tapaw. Inni biz Türkmenistan'ın adalet içinde adaletli üstürecek olup haklı adamları etmek için bir dögülödün içine hemme yani milletler yığına bir Türkmenistan yatacak bolsak onu da birden Amerika bolya halk yine kıymılya meselede kömek değilse yine şol birden kömek berayse de yine şol yanlışmış yönü Amerika şunkunu Türkmenistan'a kömek berýär hizmetdaşlyk edýär 3,5 milyar dolar bolay. Yine ol normalna. Te o yerden pul oğurlanýar, halka batışlar edýär. O normalna. Men logika düşünemok. Siz düşünýärmi aklı para? Men azda kene düşünýän ol logika. O taýda adamlaryň 2-3 ýyly dürlü topary bar. Birinji topar, olar göz-gönüşe hökümete işleyen, MKM işleyen adamlar var. Yani botlaram diýilýär da häzir olar botlar. Olar aýlyk alýar hökümetten şu bizim üstümize hücum etmek üçin. Bize dürlü aýyplamalary bizim garşymyza ýaýratmak üçin, töhmetleri ýaýratmak üçin olar hökümetten pul alýarlar. Mysal üçin Türkiýedäki türkmenler arasynda işleyen şu öz nemeler var, MKM'nin içalları. Şolary saklamak üçin her ayda 250-300 dolar berýär diýerler da iň görnükli ya da iň gowy işleýän şu içallary onun studentlerin arasyndan ulanýan içallaryna 100 dolar çemeti berýärler diýerler. Olan wezipesini belleýärler. Mysal üçin kim näme hakda gurrun edýän bolsa şonu ýetirip durmaly. Ýa-da şol hökümete emrime ýetirip durmaly. Indi olar barada gurrun ýok. Olar ni aýly üçin neme diýerler da, içalsyz edýärler. Onun adamlaryň ikinji topary bar. Olar hökümetten ya MKM'den aýlyk alýan adamlar bolmalylar. Ýöne olar şol öňde bir belli siýasatçyň aýdanlady bar. Peýdaly idiotlar diýär, peýdaly pekkeler. Pepe diýär, şolara pepe diýip at goýýar türkmen diline. Peýdaly pekkeler. O peýdaly pekkeler kimlerden barat? Olar ilymy bilimi bolmadyk bir zat diýse şu hökümetin ağzından bir zat çyksa, şonu alyp götürýän şolar bir pek adamlar. Yani özlerinin ýagdaýy analiz etmäge, ine sen aýdyşyň ýaly düşünmek kynmyşmy diýende. Bizim almayanlarımızda hökümetin alıp oturan onu Amerikan pulları, Amerikadan pulları ya Avrupa'dan. Olara kıyın şuna düşünmek. Ne için? Sebebi olan kıyınıntağım oku, bilimi yeten o. Şu sonki garaşsızlık yıllarına 30 yıldan doğrak vaktin içinde Türkmenistan'ın oku bilim sistemi dolu dargadıldı. İlki onun niyada Samskrit bilen 9 yıl etti gimnaziya sistemasını öğretmen. Eşitiptir daşarı yurtlarda Avrupa'da da hatta
9 yıllık yani orta mektepler deyip emma şoň 9 yıllık mektepten soň üniversitede girilmeýänligini hiç üniversitenin ýokary okul jaýynyň 9 yıl okudum deyip bir ýaş yetkinjegi okuw almaýanlygyny bilmeýänler. Ýani Niýazowyň özü bir tün taw adam da, gatty bir bilimsiz, ilmsiz, gompuja şoňar hem gorkajyk hem gompuja adamdy. Özünden güýçlüni wortga, ejidi wortada gabarlýar, şolar ýaly adamdy. Onun 9 yıllık bilimi hiç daha da öğrenmen girdi. Gimnaziya sistematından döretmedi. Yani döredilmedi Türkmenistan'la. Sebebi yine misal için Şveçya'nı alıp görsem okuyucular 9 yıl okuyalardı orta mektepte. Son 3 yılım yine gimnaziyada okuyalardı. Yine sonundan son üniversitede ýokary okul jaýlaryna girip bilýärler. Emma Türkmenistan'a ala edin 9 yıllık edik koydular onu. Çalısoğu edip çıkarıp oklap başladılar nemelerin. Şolum niyetse yıllap devam etti. Şimdi şol adamlar yadır Türkiye'de ya Orsiye'de ya Belarus'ta ya başka bir yerde kul olup işlep-ýörler. Olar kulun işine diýerler. Şu orta asırlarda kinolara seyretseňiz Afro-Amerikanlar, garaýagda adamlar nemelen aklan hyzmaty ne diýenler. Şol inni ýanky çalasowat adamlar Türkmenistandan çykyp 2 milyon töweregi şolar hyzmatkär bolup eýle kalklan iň agyr işlerini, gara işlerini edip pul gazanyp, aýlyk alyp, şoňun bir bölegini öýlerine iýerip, özlerim ara içip ýa çilim çekip bolmasa da arasda ýaşap ýörenler eken elbetde. Bu ören bogu. Şol adamlar umyt göredi geljege kellelerini işledip şu göreşe gelip goşulýarlar. Ol adamlardan umyt bar. Emma şu Türkiýe'ye gelip 5 köpük gazanyp, mysal üçin 5 tele gazanyp, şoň ýaryn öýüni berip ýaryna da ara içip ýatan bolsa, ol adamdan umyt ýok. Onun käbir aýdy, men arada sizin geçiren gepleşiňizi iýeripdirler, olanlar dinledim bolen. Men niye Türkiye'ye gelip keyip çekken diye. Yoksa men Türkmenistan'ı da işlep bilecek diye. Ondan yankı bizden vendetta deyip bir düşünceli oğlan var. Ahirine tuttu şonu sözünü. Ne edip tuttu? Neme deydi? Oğlan yankı öğünyen oğlan men mardan yerlimine keyip çekken Türkiye'de diyen oğlan belki ervede adam değerler. Yani düşüncesinin derecesine açacak olayanlar. Yağdayını da düşünüp bilen o. Eğer yağdayı gülyalı olsa, hemmedat gowu bolsa, kim öz ýurdundan gaýdyp başga ýurtda bir agyr iş eder. Etme de onu. Ona bir ýatdan çykarýar. Onun birden gepiniň arasynda şey diýdi. Men diýdi, Covid'den öň geldim, öýöken atlap gidip bilmän sagalanmaý adamy göresim geldi bolyn, Eýrana gitdim diýär. Eýrana gitdim de diýär, onuň men sagalamam, Eýrana geldim, men Eýrana duşdum diýär. Nezeret adam öz ýadyny düşünýär. Sen eger ýurdun gowy bolsa aýdyşyň ýaly, hemmelat gülýaly bolsa, sen hem keyip çekip beren ortam Türkiýede, näme üçin sen öz maşgalaň bilen, halal nikaly maşgalaň bilen, öz çağalaň bilen Eýrana duşmaly? Sen näme üçin Türkiýeden 60 badardan uçup gidär edin öz marda duş gaýdy bilen öz çağalaň bilen. Indi şu wagtlara akyl ýetirmek üçin adam okuly, bilimli bolmaly. Diňe bir jüzi pullu olanam yeterlikdir. Ondan indi şu ýagdaýa mene şeyler gapma garşylyklar da öre diýär. Olar düşünäýmel zatlara da düşünenoklar. Ana sen şu alıp görkezýän faktlar barmy? Türkmenistan hökümetiniň soňky döwürde, soňky garşylyk ýyllaryny 30 ýylyň içinde Amerikadan, Ýewropadan alan ummasy pullary bar. Şolar häzir internetde bar. Şolar açıp şolaryň görüp okap bilýärler. Ýöne şonu eden oklar. Mysal üçin Türkiýede 8 saat ýa 10 saat işlep geldimi? Soň ertir işe gitmekde diňjal geçsek bolýarlar ýa-da ara işek bolýar bir bölegi ýa keyip çeksek bolýar ýa şu mardan gelen illeşimden aýdyşýar. Şey diýem, olar düşünäýmel zatlara da düşünen oklar Murat. Şoň üçin şu häzirki şeyle temadaky gepleşikden geçirilmeli men dogry diýip atap edýän gel. Mümkin bolýarça ýaşlara öz illeşlemede şu ýöne koýjak zatlar bir düşündirjek bolar. Dogry. Akıl tapara. Ine şurada bir vatandaşymyz ýazýar-da. Senin bul görkezýän maglumatlaryň dokazatstwy der. Ne şu Russiýa propagandasından başlady. Ay onu alýarlar, orada Amerika, ine Ýewropada Amerikanyň nimetine tanf edýärler olar, ýani dut kotna. Ine ol maglumatlar görkezýän ýok, ýalan ol.
Ine diňe bulara Türkmenistanyň berilýän maglumatlary dogry, ýa ýalan Watan habar programasynyň berýän maglumatlary resmi taýdan dogry, galan hemmesi ýalanmyş. Gelin şu soragy ýene de seýrelerek. Şulardan ýanky bütün dünýä maglumatlary ýalana çykarýar. Ünsüň şu ýerde представитель посольства письменному ответу öz янки хат ядан жогабына ссылку на сайт с данными о представлении Туркменистану помощи по линии агентства США по международному развитию USAID. Şundanam ine pul geçirenini 2001 yıldan beri 197 milyon dolar berenden görköz ya. Şuraya sılkalar veya şunu girin saytlarda bağdır. Ine Türkmenistan şu pulları alır. Näle Raşid Miredov şolatlar bilen o. Aňyrtyna etdi. Bular öz finans agyrlyk ýagdaýyny gizlýärler. Indi men size başga bir maglumat okaýan. Görkedeýin, o maglumat häzir bir minut. Ine terdim. Şu maglumat Turkmen Initiative for Human Rights ofitsialna ona gitdi şu dokument. Ona şunu aldılar da tasdikladılar şu dokumenti. Şu ýerde ýazylýar. Общественных организаций, открыто занимающих правами человека в стране нету. Türkmenistan'da adam haklarını koruyan kurulmaları yok. Yani. Bu konstatasyada ödem yankı seyredin. Hem dokumentlara, statyalara, kanunlara, sırkalarını veriyor, suutna ekspertleri hem hatlarını düşünürüyor. Ne şu orada yazıyor? Svoboda sredstв massy informasiýa. Yankı bizim vatandaşımız yalan, resmi yankı maglumatlara seyret. O yerde hemme zat doğru yazılı diyenle yine men cevap vereyim. Свобода средств массовой информации. В последнем ежегодном рейтинге, составленном организацией «Репортеры без границ», Туркменистан по уровню свободы слова занял 167 место из 169-х. Yani reporterler granitsası deyip bir guruma var. Şirketsiz reporterler. Devletin reporterleri geliyor. Şolar analiz edip, olar güýçli. Olar Allah Murat Rahimov däl. Gaty güýçli jurnalistler. Derine, felcere, argumentlary tapıp, aňyrtyna yetip, ýa gizlin maglumatlary tapıp, onam suud edip bilýän jurnalistler. Şolar tasdikleýär. Üýüşüp, ine Türkmenistan informasiýa ýapyklyk boýunça 167-nji ýylda, ýani 169 iň zulüm, iň erwet, şoň 167-nji ýerinde dur diýip öňümizde demirgal. Koreýa, ýene bir döwlet Eritreýa. Eritreýa. Murat, sözüm adında. Şu gatykyan ýyllardan bäri meni gödökçülük edýänler, şu söz azatlygy boýunça adam hukuklarynyň derejesi boýunça ýurtlaryň arasynda reytingi bolýar da, her ýurdun onun Birleşen Milletler Guramasy ýaly ýa-da şuňar şirketsiz reporterler ýa gaty awraýly halkara guramalary düzýär bir nemeni. Ähli maglumatlar ýygyna. Şol raportda her ýyl ýaly ne soňky şu 30 ýylyň içinde Türkmenistan esasan 3 tane döwlet iň soňky ýer üçin göreşýärler. Olar Türkmenistan, Demirgal Koreýa hem Eritreýa. Dünýäde iň aýlgynç ýurtlar hazır edilýär. Adam hukuklarynyň basylynmagy boýunça, söz azatlygynyň ýoklugy boýunça. Şol iň soňky şol ýerler bar. Mysal üçin aýdary 69, 68, 67. Şol 3 ýurdun arasynda Türkmenistan. Hiç Türkmene gelişecek zat değil. Bizim ata-babalarımız hiç wagt bir-biriniň dilini beytirip kestirmendir. Yani ağzını yumdurmandır. Eger de kädirki rejim bolanmasa Türkmenistan'na, Türkmen cemiyetine, odal Maltumulyn döwrüne, Keminäň döwrüne, onu bizde şol şahirler bolmazdy. Vatandaşlar. Türkmenine beýle ýagdaý bolmandyr hiç wagt. Häzirki dören rejim Türkmen rejimi däl, bir stalinistik rejim. Biz bundan tiýdirek diýinjek bolmaly. O öňkü zamanlarda ine paçalar, sultanlar, begler, şahyrlar, hakykata adamlary Mahtumul idi, Kemine, Moğolun bir toparlaryny ölürmendirler. Kimle kalmadı? Dinler kesmendirler. Şu ýol okudýan, niye ýa zat diýip bular dinläp, hormat goýupdyrlar da goýlatdyrlar. Häzir bolsa ol hakyklara intelligensiýa anlada dursun. Hak bir zat diýse,
Yani halk bir zat diýse eýýem halky türmäge batýarlar. Ýok diýär. Indi dowam edeli. Şu ýerde ýazýar. В Туркменистане издаются 24 номинования газет, 17 номинований журналов, вещают 4 телеканала и 3 радиостанции. Все они государственные, независимые и негосударственные средства массовой информации в стране отсутствуют. Bu demek näme? Diňe hökümet, yani televizyon, radyo ve neşriyatlar var. Türkmenistan'a öz azat sözünü aýtmana maglumat berme üçin, yani neşriyat ya da teleradyo kampanya yok. Tasdikleýär bular. Buların tasdikleşi diňe bularda bütün halkara gurulmalar, OON, yani Ženevadaky OON'un adam hukugyny gorayan birleşigi, OBSE'nin Warşawadaky bidişi, yani adam hakkını gorayan birleşikleri hemme faýda. Diňe şular da. Şoň üçin olaram bütün dünya halkara gurulmalary. O ýerde şolar yalan aýtsa, olar suwdak gidýärler. Türkmenistan näme maglumatlary gizliýär. Sebäbi şonu suwdak edip suwd etmediýäli içinde gidilýär. Hiç kim şol bulan aýdan resmi taýdan bir virtual sanlaryny hiç kim hiç ýerde suwd edip şo nädor diýip bilmediýäli. Ene şoň üçin gidilýär. Olar ýaly egerde resmi taýdan hemme zat hakykat bolsa nämeden gorkýar? Näçip ofitsialny hem ýerde büdjet goýanok, näçip ofitsialny hem ýerde ýa-da maglumatlar goýanok bolýan zatlary näçipeden o? Sebäbi yalan. Buğday näçe ýygyldy? Hakyky ýygylan buğday bilen hakyky ýa-ni bulan resmi taýdan berýän maglumatlar deňmi näme? 4-5 etdi ulanlaryň. Paxtan nähili? Ulan 2-3 etdi ýa 4 etdi ulanlaryň ýa-ni resmi taýdan maglumatlar berýär. Yalan. Indi hormatly vatandaşlar bu diňe däl ine şu ýerde aýdýar. Turkmenistan существует официальный орган, уполномоченный осуществлять цензуру. Комитет по охране государственной в печати и других средств массовой информации при Кабинете министров Туркменистана, который осуществляет предварительную цензуру всех средств массовой информации. В результате в туркменских СМИ полностью отсутствуют критические материалы и статьи, вскрывающие какие-либо проблемы. Даже само слово «проблема» не упоминается. Не публикуются статьи расследования, аналитические материалы, политические статьи, не публикуются фельетоны, басни, карикатуры. Вообще сатира исчезла в стране как жанр. Публикуются только материалы восхваления президента и его работу. Из-за этого практически все издаваемые в стране тексты, газеты, журналы похожи на содержание друг друга и не пользуются популярностью у жителей страны. И на şunu suwd etmek üçin men size bir zat görkezden ýöne gülmen haýyş edýän, ulu haýyş edýän. Ferdim. Ine şuňa Türkmen döwlet neşriyat gullugy diýilýär. Ünsüň, ýöne gülmen. Birinji sahypany alýas, açýas. Da-da-da-dan. Alawaly Serdar. Okey. Muňa okey diýeli. Gaýdyp gelýäs. İkinji gadyýa açýas. Da-da-da-dan. Alawaly Serdar. Muňa da okey diýeli bolýar. 2 sany hökümet ýagy maglumatlar diýeli. Üçüncü gadyýa açýas. Da-da-da-dan. Ýene de Alawaly Serdar. Dördüncü gadyýa açýas. Ýene şol adam. Türkmenistan halky ýokmy? Türkmenistanda başga işler geçen okmy? Indi gadyýa açýas. Nesil. Da-da-da-dan. Ýene şol. Ýene şol maglumat. Bolýar. Iç ýanynyň bir gülkisi bar diýen ýa-ni edebiyat ve sunumda açýas. Hani edebiyatta sunumda şular näme diýär? Da-da-da-dan. Ýene edebiyat sunumda da Serdar ýa-ni Alawaly Serdar barken bolýar adalat gadyýasyny açaly. Şo ýerde Serdar ýokdur, şolar adalat hakynda gurulma diýär. Türkmenistanyňky ýa-ni bolup geçen zatlary. Da-da-da-dan. Ýene Alawaly Serdar. Bu näme bolka? Indi bolýar esker açaly. Eskerde mümkin ol ýokdur. Belki esker vardır. Eskerde belki eskerler vardır. Eskerler. Da-da-da-dan. Muňa näme bolka? Bular bir-biriniň materialy göçürenkä. Bolýar muallimler gadyýa dalaly. Diňe muallimler üçin. Belki muallimler gadyýasynda belki muallimler vardır birinji sahypada. Belki muallimler vardır. Her diýär. Da-da-da-dan. Näme bolka bulara?
Bolya, Molimler İşi araya aydan geldi. jurnalistika. Türkmen dünyası diyenler Türkmenlerin dünyası. Yani Türkmen halkı, devleti, bağlığı, yani tebigatı. Açık Bravo. oraya. Dadadan. Be. Yine alabaylık yazar. Niye mi oldu kanuna? Şunu yani halk bunu görüyor ki? Murat. Bereketli toprağı görelim. Yo da dur devam edeyim ben. Gülmen yönü Yo, karşı. dur bir aytsak bolýan adam. Şu men gül näme üçin gülýänligimi düşünürjek bolan. Şu men jurnalist hem ýazjy we içim yanıp gülýän. Diýäbi men tecrübem Akıl da tamam. gör bil itavet de orunda da ýokdy şeýle hiç yok. Eciyi yani siz gülmeliler. Siz yazıcı. Yo Devam men edelim. içi yananın gülküti diýip bir zat bar da şo. Bereketli toprak. Hani yine Türkmenistan'ın resmi maglumatlar yankı näme hakikati ýazýar, terediýär. Hani herlerin bereketli toprak. Dadadan. Yine şol. Be, näme bol kawmuňa? Şolu ýaly bul giýje bu statýa ýazýamka, maglumat ýazýar. Aşgabat. Aşgabatyň halky barada, yankı Aşgabatda bolup geçen zatlar barda. Dadadan. Assalamu aleykum. Yine şol adam. Yine Aşgabat'ım şu Aşgabat bolýar. Aşgabat diýeli Şimdi neutral Türkmenistan, bir taraplyk yankı Türkmenistan bir taraplyk näme gadanyny zat bir tert göreli. Dadadan yine şol. Be. Ay yalandır lan şu zatlar. Yankı Gurbanow özü nime diýendir bir ýerden yankı sahypa ýasap goýandyr. Ahal durmuşy. Şu ahalla näme bolup geçe? Ahalla näçe halk ýaşaýar? Diýmedim diýenler yankı bir 2 milyony goly halk ýaşaýar. Handy ýerdelik näme? Vay, yine bir adam. Muňa näme bolka? Hemme ýerde şul. Serdim, hemme ýerde şul. Be. Bolýar. Ahalan beýleki diýeli Balkana zerdeli Balkanyň şu ýokdur, şuň ofisi ýokdur. Özü Aşgabatda oturanlar gelin Balkana zerdeliň. Dadadan. Yine şul. Be, bu Balkanda da gitmiyor. Näme iş yapıyor Balkanda? Bolýar, Balkanam seyretmeli. Daşoğuz habarlarına seyredeli. Daşoğuzda näme bolup geçýär? Hani bizim halkymyz näme diýär? Ine Daşoğuzda yankı deňizler, suwlar doňup köprüleri yankı buğular alyp gidipdir. O ýerde bir topar problemalar bar. Mümkin şu zatlar ýazylandyr. Handy seyredeli? Dadadan. Assalamu aleykum. Yine Ha, bu ýüzüňe derek dur. Bolýar, Daşoğuz yankı onam diýeli o ýerde yankı alawaly terdar gowy görýärler. Gelin Türkmen günlegerine seyredeliň. Vay ýene şu. gün vardır. Ha, bu ýene şu hemme ýerde bolýar. Ay bulun bir Türkmen günlegeri şunu gowy görýär redaktory, alawaly terdary. Şunu goýupdyr. Gelin Mary Şahy Jahany seyredeliň. Ya Maru Şahul Jahan. Mary Şahy. Ýene şu. Ine Türkmenistanyň maglumatlary. Ine diňe bir gaziýede Türkmenistan çykaranyna şonum ýeterlik bolýar. Şunu hem ýerde ýaýratmaly. Bir topar ol beýlik gazetiniň atlary geregi ýok. Şol maglumatlar toplap durar. Bul masxaraçylyk. Bütün dünýä şunu görýär diňe bizde. Men size ine Türkmen döwlet neşriyat gullugyny öküdýän. Ofitsialny sayt. Şunu özüňiz giýip görüň o. Gaýrat edin. Yine yankı bizim vatandaşımızın diyen zada yalan mudatlar yine bir zat deyip aýdýar. Melik bir deşdiňiz mi? Hawa. Salamu aleykum Melik. Salamu aleykum. Sağ ol. Wa aleykum selam. Sağ ol. Yank materyalları okuduk gazetler boýunça. Onu okuyan adam diýmedim diýeni 30 günne psihbanitsa gitmeli sebebi yankı killesinden neyronlar öz bilen çaknyşyp ýarlyp gulagdan yankı sen aklın akmaly. Ya da sen psihbanitsa gidip korrektirowka etmeli. Sen näme pikir edýäň şu zatlar? Maglumatlar boýunça Türkmenistanyň. Maňa da ora berýär. Hawa, size soru berýän. Melik aýdyn. Ay mena kämir siyasada düşünüyorum bana mok suda düşünüyorum önkü ağacık oturuyorum kulakları bu aktar benim kırıkları
Şu ilküyle başlayan hem şu prezidentin doğruluğuna adamlar tamam medeniyet işgalleri ondan sonra prezident ondan sonra halkı öyle men kırmızı. Sebep dedim o el sarfıyorlar bakıyorlar ne diyorlar diyor. Ben şu Şveç'te gördüm öbür toplumun başı bir milletin kelini doğdup başını alamışlar. Eğerim sonra adam akabiyse oluyor. Biliyor musun? Onun her bir adama prezident yani var men adamda var men kuvalite bunu tutturuyor da bu adamla uyuyor sonra han oluyor diyor. Ben fikrimce. Onun bu da şu genç onun oturtmanın ortada bu iyi de var değil mi de şartlar birazcık arasında tiyatro doğru yani bir tarafta adamlar demek. Buranın bile faydalarının bile iş bitiyor. Onlarla çok mukayyet fikir ediyorlar. O tedbirin içinde üstade meşruiyetse de kurtulmalara yani o tedbirin içinde absolutely hiç etmiyor. Bir şey abi boşluk var. Başka hiç yok. Kimleme değil, kimleme değil. Değilin, elinde tatlı absolut. Ne mutavur zaman, onu diyeyim, Türkiye. Ne bu da aktarımda öyle mi? Bu yani düğün şu vesile Gurhan yapıyor. O da aktar var, İdliyan'ın sebebi şu halkın ağzını ağlatmak için dediler. Milleti bir kuyruğuna koymak için. Ne için? Bu aktar kalk gidip oturup bakalım. Bildiğin iyimet her bir dakika var ya. Onun için vakti halkı ağzını kurtuluşlar ya. Tepik koyuyor ya. İşte halkı açın kaydetmek için. Lan ünlü olmak için. Bazı bu lokantası yok bu Murat. Yani o Mehmet'in gibi bazı Erhan'ın Müslüman milletine karşı iş ediyor. Bunun kim biliyor verdim meclisine yani ya o şu meclis uğruna adamı dostluyor aydım attılar elini okudular bilen birinci adamlar diyor apadıysa şunu demedim şunu ne yaptı uğruna başlar ne yaptı pulun yürüyen tuğrotunu çek tutarsa sen şunu yaptın benim bunu diyen pulun yürüyen çek tutarsa neymiş ettiler olur pulun yürüyen oluyor yani hem boş onu yazdı başta yazdı nedir şu var çekti mesela o çıkışlarını dinledim adamı gelin bir yurt böyle yurdu böyle sonra o yolda adam bir alma için tanıtma için yok yeni bir asker yani onu şu da insanlar böyle anlatıyor. Leyla o adamları anam almadı. Stadionun şu ya başka anam yok Murat. Yok hiç adam. O tüdüğün içinde bir adam ya bu Türkmen'in ne mi bu? Milli varlık bunun etti mi? Ya oturup çay olsun, kurduğun edenler var mı? Yok. Absolut yok. Hani bu halkın da düşünce yurt diye vatanın diye hani başka bir kararışlar edilmeli. Hem memleket diye dini Türkmen yok. Türkmen olmasının yaşlı yok ya kısmının gurlasının hem yani Türkmen okulun bütünde avrayı. Murat, Şimdi devam edelim. İkaz cevap verin şu arada. Melik. 1997 yılın yarıştaydı Şveç'de.
köp zatları gördüm, gözümün önünden geçti. Türkmenistan'ın bilýän. Aňyrda da Niýaz hökümete gelenler, şo Niýaz'ın döwri ýadymda da. Inni häzir saýhallanyň umman Türkmen opozisiýasy. Ünsürsen, ana Murad Ekimide hiç da päfil beren owa bile işleşmege. Ýogsa Murada opozisyoner menem ýöne garaşsyz jurnalist hem erkin ýazyjy. Men özüme asla opozisiýa diýip hadar edemok, hem opozisiýon iş alyp baramok. Men diňe halk radiosyny ýöredýän. Men halka hem demokratik opozisiýa öz sesini halka getirmege kömek edýän. Emanet seret Murad Ekimide bile gepleşýär, geçirýär. Beýleki dewletäň oglanlary bilenem, gyzlary bilenem gerek bolsa bile oturup gepleşýär. Şonu olar öz saýtyna goýýar, bizim erkin Türkmenistanyna goýýar. Näme şaýda bir paýlaş bilmediýäli, ýa bir urşar ýaly, ýa bir-biriniň üstüne tökmede tarýan näme sebäp bar? Eger de sen maksadyň arasda bolsa, sen niýetiň şol halka azatlyk getirmek bolsa, onu bu taýda hiç ýyly paýlaşar ýaly, ýa paýlaşmaz ýaly, urşar ýaly, dawalaşar ýaly zat ýok. Kimde kim şo näme diýen bolsa, görüşýän adamlaryň garşysyna görüşýän bolsa, tökmede atýan bolsa, şol adamlaryň öýüdüne galdyrbaçlyk bar. Edir sen aýdyşyň ýaly, olar Niýazyň öňüne epilip, bükülip, ommalyp işleyen adamlar, şoňa hyzmat eden adamlar, ogurluk eden adamlar, şol sistemany ýetişdiren adamlar şolar Niýazyň guzlatulary. Inni şolar haçanla işten kogulup bagyşlangan sırtyna depilip oklanan honkaça gaçyp gelip ýa şuýda Ýewropada hallap ýeralylar para berip men onu Şweçiýada bir para alýanlar diýip biljekler ýöne mesela üçün Türkiye'de ya Orfiyet'te bir yerde şu komisariyat bağı olsa bozgunları Avrupa ýiberiýän şu taýdaky yerli para horlama arasından özlerine gerek adamlar tapıp şolara para verip şeydir aralaşan adamlar var Avrupa. Olar bar biz olar gatyp o bilýärler. Şol adamlar inni şu taýda opozisiýoner bolup öňe Niýazyň sapyna işläp ýurdu ýykdylar. Innem opozisiýoner bolup şu taýda opozisiýany ýykjak bolýarlar. Ýöne ol primlerini biz öwrenip uzak ýylların dowamyna alyp şolardan jebir çekip öwrenip hem inni dinle demokratik opozisiýa öz işine diýe ol nomenklaturyny öňkü ogry jümürler hem halka ağırlamağa finansiyalar ýöne olaň döwri utardyny. Olara seyredip görsem reytingleri ýok, 100 adam, 500 adam görýär olar. Elbetde olar bizim hem awraýymyza kastetdiler. Umumany Türkmeniň şu erkin metbusy dinlemek höwesine de kastetdiler. Şoň üçin hemmemiň hem nimäme reytingimiz gaçdy. YouTube'da onu görýär bizde. Ýöne wagt geler. Ýene de hakyky iş edýän arasda adamdan alyp barýan saýtlarynyň, kanallarynyň reytingi ýene galar. Dowam edelim de yan gepleşi. Gıytha ayday neme? Melik biz dowam edelim. Ha böyle mi gıytha ayday? Yani bize 5 milyon halk var da. 5 milyon halk var. 16 Respublikanın içinde Türkmenistan Rüyada'ydı. Ya. Onun var volali diğerler olsun ya verdim dedim teoriyonu adım galım 4 milyon 4 milyon fark nerede? Bu da bir intelligence bizde yok intelligence absolut intelligence bilenler hükümete değiştirdiler. Onlar yazdı hükümetin intelligence yok siyasetten yok. Ya ministerler bari hem adam burada e-mail şurada almamız şu tadı adamlar şu tadı adamların da var over Amerika var bunları yeniden sorup derya bayır ya böyle soruyor bunun bu da bunun ayrı
o yatırıcı oturma. Onun yerine bir koyuyorsa kule o ne diyecek kule? Ayın kulüplerine de baktı diyecek kule bitti. Son bir müsaade adamı. Yani o kıyıranın diyeni kulüplerine her burada Europe'dan çıkmadı. Melik sen öňürek süş, mikrofonuna sesin bölünüp çykýar. Mikrofon ýakynrak gurula. Google istemdok diýip dinleýijiler ýazýar, nemen näreň sesi Google gelenok diýip. Men pikirimçe sen şol elerkin ulansan Google bolarmy kadýanyna. Şol elerkin wa gulanma takylyp neme diýip. Ýogsa sesin bölünüp gelýär. Vatandaşlar dowam edeli, ruhsat berseňiz. Ine ýa-da biz Türkmenistana Türkmen döwleti pul alanına Amerikadan hiç saat bolonu, gowy, o yerden pul oğurlap, gaýtyp şo pulu halky batyş etseler normalny bolmazlar. Ýöne Hudaý saklasyn, oppositsionýerler ýa-da pravozащитниклер Amerikadan pul alıp adamlara kömek etse, ýol gökse, hereket etse, Hudaý saklasyn, bu zatlar günä. Ine siz Amerikadan pul alıp Türkmenistan Amerika satjak bolýaňyz. Ýene plan pisgan diýip bir topar bolmajak zatlar tapýarlar. Men şu soragy bir çuňrak görýän Armenistanyň ulaşdym. Ýani şo ýerde çarşyk boldy. Şolar Amerikadan pul aldy. Kömek hatalarına. Köp almadylar, bir 200.000 euro. $200.000 aldy. Şolar $200.000 alany bilenem ol pulu ne çalşyk et bolýa, bir kiçik etapda bir informasiýony kömek etmek üçin ýani YouTube'lary informasiýa, jurnalistler işletmek üçin kömek edildi. Hani Armeniýany Amerika basyp aldymy? Şo pul bereni bilen. Ýok. 3,5 milyarda goly hyzmatdaşlyk etdi Amerika Türkmenistan bilen. Amerika $325 milyon şeýle berdi Türkmenistana. Hani Amerika basyp aldymy Türkmenistany? Ýok. Amerika Gruziýa kömek etdi. Halkyna, ýani öňgeşler etmäni. Ýani öňkü kommunistik agyr sistemany çalşmana. Hani Amerika Gruziýany basyp aldymy? Ýok. Hani Amerika Gruziýada barmy? Ýok. Hani Amerika Gruziýany NATO sokdumy? Ýok. Gruziýa NATO ýazyp geçecek bolup har jurýa alany var. Amerika diýip Amerika biz aklamyz ok. Onun bir topar kemçilikleri var. Siýasatyna, içinde, daşyna gurul yok. Ýöne oň edýän zulüm bilen Putin'in edýän zulmi yer bilen asman ýani. Türkmen halkyna Amerikan ne erwetlik etdi, ne basyp aldy, ne bizi bir uruşy teledi, ne bir rad etdi. Hiç şart etmedi adama ýöne söýüp ýatyr. Ine şoňa men ýani şul adalatly däl. Bir zat etsin, ondan biz özümüz çykyş edip aýdar. Eger erwet zat etse Türkmenler ýa Türkmenistan onu gizlep bolmaýar. Özümüz çykyş edip aýdar. Özümüz çöler şu Amerikany. Ýöne şuňlukça Türkmen halkyna, Türkmenistana Amerika erwetlik eden ok. Şonu boyun almaly. Hem agentler boyun almaly. Hemme diýen adamlar ýalan. Başta men şu Märiýe garaşdyrdım, on Mälikden aýplaşma gepin gerdisi geldi bir zady şu wagt ýalyndan çykmaka goşoýun Muradyň aýdan zadyna. Şu Amerika söýýän adamlar bar ha. Şolaryň elini Amerikan çykaran iPhone'lary bar. Ya da şu mobil telefonu kim oylap çıkardı? Amerika oylap çıkardı adamlar. Sizin elinizde şu Amerika söýgöňizde de Amerikan oylap tapan elektron awzallary var, teknologiýasy var, kompýuterler var. Amerikan oylap çıkaran, oylap tapan internetini peýdalanýar. Şolaryň bütün adamlarda beren ähli şu eşretlerini peýdalanýar, ýene Amerika söýgän. Bu nähili 200'lük bolýar ahly. Nähili 200'lük bolýar. Murad aýdy Amerika ýamanlyk eden ok diýe. Ýamanlyga birinjiden eden ok. Men Türkmenistan alýanna häzir diňe. Men o beýleki ýerlerde Amerikan ýalňyş eden işlerini häzir goramok. Olarda da ýalňyşlar bar. Ýöne Türkmenistan alyp görürler. Biz özümizde jogap bereli. Amerika häzir etjenni Türkmenistana birinjiden ýamanlyk eden ok. İkinciden hem diňe ýagşylyk edip gelýär. Ine Murat häzir şu geçen ýyllarda garaşdyrlyk döwrüni Amerikan beren pullarynyň belli bir bölegini agzap geçdi. Olar hem näçe milyard. Şo pullaryň Türkmenistana baranyny hatda Reşit Meredow ýurdun kän ýyllardan beri daşary işler ministri bolup oturan adam bilen o kenne. Ol pul barypdyr, size berilmän
halka berinden uğurlanıp yok edilipdir. Şoň üçin Reşit Meredip bilen onu. Ýogsa Daşary işler ministri onu prezidentden hem öňürti bilmedi. Birinji şol bilmedi. Sebäbi ýurdun daşarky gatnaşyklaryna jogap berýän Daşary işler ministrligi ahyry. Şolar bilmeli, aňyrdan bir köpük geldi. Diýmek nähil bolýan eken? Şo pullar, milyonlar, milyardlar Daşary işler ministrliginiň hem bizim kän ýyllardan bäri Daşary işler ministri bolup işleýän men kursdoşum näme Moskwada MGU'da bilokan illeşim Reşit Meredowyň asyl gapdandan geçip gidýän eken, ol duýman galýan eken. Nähil beýle bolýar? Şo zatlar soran eger kimdir birinden hatabat sorajak bolsa. Bizim hatabatymyz ansat. Menem aýtdym, Muradam aýtdy. Murad ahyry biznesden gadanýan pulny oýar görüş üçin menem oňa şaýat Amerika uçanlada bir ýurtdan beýleki ýurda uçanlada nemenden pul soraýar, nemeýärlikden pul soraýar şeýlemi? Meýärlik. Murad senden hey pul soradymy? Ýok. Yo menden hem soran. Gaýtym başarsa kitap satyn alýar. Bizim neşriyatymyzdan. Bir gezek kitap satyn aldy. Bir şoňa gaty begendik. Diýen üçin birinciden bir türkmen Ýewropada kitap okusa biz şoňa begenýär. İkinciden hem şu türkmen neşriyatynyň gerekdigini görkezýär. Kimdir biri ýa-da türkmenler şondan türkmen dilinde ýa beýleki dillerde kitap satyn alsa. Men özüm barada aýdyn, ýene-de bir gezek. Men 87-nji ýylda açyk göreşe çykdym. Şondan bärim öz hasabyma göreşýär. Ana ýokarda Allah we adamlar. Egerde kimdir biri maňa kömek beren bolsa, şo kömegi men ýene-de halka geçirýär. Sebäbi şu gün neşriýatyna türkmen biznesmenleri $200-300 pul kömegini berdiler wagtynda. Şolary biz bayrak hökümine ýene-de ýaş türkmen ýazgylaryna berdik. Afiyet para. Biz efirin dowam edeli sebäp eýem 55 minut geçdi, 57 minut ýa biz 45 minutda oturjakdyk birinji bölümi. Hormatly watandaş, biz 5 bölüm eder sebäbi soralar köp. Ýani metodiçka giň. Şoň üçin efirimiz dowam edeli. Ine ýene bir sorak bar, şu birinji bölümden soňky sorak. Serdar we Gurbangul Berdimuhammedowlar Türkmenistanyň agly ýagdaýyna günäkär däl. Olum ýanyna emhenler, korrupsiýalar, polisler, korrupsiýerler, paraxorlar, hökümetdäki işleýän ministrler, vice-premierler günäkär. Berdimuhammedow bilen ýa-ni Gurbangul özüne arkada aklyçykyndakan we Alawaly Serdar bular günäsi ýok diýünden bular başarsa halka hyzmat etjek diýip ine şeýle halkyň arasyna şuraya pikirler ýörýär. Ine şuňa ine sözü Mälige berýär. Mälik sen näme pikir edýän? Şunuň günäsi barmy? Şu türkmen halkynyň şuny düşen ýagdaýyna, agyr ýagdaýyna şunuň günäsi barmy ýa ýokmy? O kane o bar günäsi. Bir ýurdun ýolbaşçysy bolan adam hemme de şoň boýuna düşýär. Ýagşy da ýamanam. Ýöne bu zatda ýanky diýişmeli diňe bir adamdy günäsler. Oň töweregindäki adamlar amma. O hany ol adam? Ýadyňda düşýän bolsa o bir Oraz bilen bir wady ministri bolu. Şo teşenne bir öwlýany palwonyň bir tank getiripse üstüne durýar şu öwlýä. Şu ýolun arasynda öwlýä bolmadan. Ha. Ana şu zatlaryň niýazy bilen okdaşyn. Bu bilen bu diňe bir adamyň zady ähli türk adamy türkmeniň aladasy. Şoň töweregini ýan aýtdy. Şu ýurtda, Şwesiýede bir türkmen bar, başga ýeriniň elini iki bükülüp öňüne salam berdi. Men şonu gördüm, men gözüm bilen. Eşitden lazım däl ol. Men gözüm bilen gördüm inşallah. Olam türkmen, olam başga millet. Azerbaycanly 700-800 tane adam opozisiýa bolup her ýyl bir ýurtda çykyş edýär, üýüşmelen edýär. Şwesiýa gelenlerine men goňşum şu Azerbayjanyň mälik dedi. Dedim çağıracak opozisiýa hökümine geldiňiz diýdi. 3 türkmen bolup gitdi.
Barwan var 700 tane adamın arasında 3 Türkmen olup yani ikide sevuşup barışık kayıttılar. Masara bu adamın gide terbiyesi, gide medeniyeti, gide oku bilim. Onun bir adamın üstüne aslan atıp oturmalı. Ha, o Berdi Muhammed Niyazov yine. İlk adam öğündü dötmeli. Katı kıyın öyle yanlışın görmüyor. Başka bir imkan görme ansat. İlk öyle yanlışın düzeltmeli. Doğru. Ahmet Aparam, indi siz näme pikir edýäňiz? Ine şul Türkmenistanyň içinde bolup geçýän syýasy, sosial, ykdysady, tekton bozulmalar, problemalar şul arkadaky Serdar bilen özüne arkada hyçkyndakyny gurbany bilen baglanşykdymy ýa onuň düýünden günäsi ýok. Şol daşynaky haramladany şonu edýär. Neme ol hükman bağlanışlı. Sebebi şol adamları şol hamana yokorky oturan prezidenti bildirmen hamana şol tejenne öwlýän üstünden tanıtyrdyran adamy ya bolmasa Merkez Bankda oğurluk eden Merkez Bank'ın başlygyny şol Türkmeniň manada çykanyna şoňa Mawtumuluyň Oğuzhanyň ilki başdan ya kiminen Moğolun epesiň deliliň Seydi Şahyryň serkerde Seydi Şahyryň suratyny goýdurman Niýazyň suratyny basan adam şolar kim goýýar şo gedipe şonu goýan Niýaz Fahrym onuň men hiç inanamok tejenne bir kimdir biri bir ola tankeken bir buldozery ulansa da şon halarynyň Niýazga ýetmejegine ya Berdi Muhammed Ram Fajadan ýetmejegine men inanamok bolmadym o aýatynam demek ol harbi nime enzam, harbi transport bir yaraw. Onu sen yerinden goýganda hökman onu KGB de biler, hökümeden biler. Şoň üçin ol oňa inanmak ýaman kyn. Onuň bolýa tejennäkin bilmendir diýerler prezident. Emma garadamak öwliýatynyň üstünden buldozer goýuran Niýazyň özi. Şo taýda bütün Türkmen intelligensiýasynyň gatty atly awraýly adamlary ýatyrdy. Şolary hemmesini yer bilen ýegsan eden, şol öwliýany ýok eden, onuň ol şäheriň ortasyndaky çopanata gonamçylygyny ýok eden kim Niýazow dälmi? Ya şo taýlaryny, şol mazarlary, şolaň dip bilen Niýazow dälmi? Elbetde Niýazow. Şoň üçin bir nime bar da, ýanky padşah näkärder, on haramkor wekilleri unakar eger biz padşah sesimiz getirsek biz padşah adalaty dikelder diýen bir Türkana neme bar anam var gadymdan gelýän ol adamyň bir gaty intekýöne koý bir primitiv wagtlar dören şeýle anam var ýöne ol gaty näde ornam halkmyda marşa meselede ağlanýa şo wekilleri goýýan saýlap bitiklep erwedini oğursundan tapıp koyan yine şo padşahın özü. Häzirem Türkmenistanyna şo erwed oğurlary koyan prezident wezipesini yerine ýetirýän ýa rol oýnaýan adam Öňür Niýazowdy, soň Berdi Muhammedow boldy onu öldürüp nem Serdar Berdi Muhammedowyň ogly. Indi şol adamlar nämedir bir zady bilmediýsen gaty ýalňyş bolar. Olar näme diýerler? Bir ogryny aýrýarlar, beýle ogryny goýýarlar. Taýda ütlen zat ýok, ine ýaňyna 4 Murat ýa 4-5 tane ministri aýyrdylar. Şol MHM başlygyny aýyrdylar, baş prokuror aýyrdylar. Ýene bir 3 tane şo ýokary wezipeli adamlar aýyrdylar. Näme şolar aýrylan bilen ýaşalar türme atylan bilen Türkmenistana ýagdaý düzelýär öýdýär. Ýok, düzelmez. Bolsa şolar ýaly bolar, bolmasa ondan merwet bolar. Ýani şeýle sistema çüýürüp sistema näde doğru? Hey atadan oğula prezidentlik wezipesi geçirilerde şo ýurt ömürler düzeler öýdýäňmi? Düzelmez. Doğru. Ine gaty doğru diýäňiz, halkyň içinde şeýle bir nime bar da argumentler diýsen bolýan bir mena atmaska diýenler. Ýani hakykaty başdan togmak, hakykaty boyun almak derler, başdan togmak. Hiç wagt padşah günakar däl. Öňkü zamanlarda mümkin ýöne häzir günlerde ine men bir maglumat bereyim. Men şu maglumaty özüm gulagym bilen eşitdim. Prezidentiň ahranasyndan, vice-premierden we ministrden alyp barýan. Ine Türkmenistanyň prezidenti Öňkü Niýazow 5:30-da turýa,
5:45'te şoňa polis taklad edýär. Türkmenistanyň okunjygynyň Krasnovodskdan Kerkaçel näme bolup geçdi? Nirde sygyr ölli, nirde goýun ogurlandy, nirde bir horoz gıýgyrdy. Şol atlar birden aýdaýmasa, işine ne gidýäne aňyrda dursun. Maglumatlar, başga maglumatlar eşdäýse, on külün çykarýar. Polisden soň MHM taklad edýär. MHM'den soň Svotkany harwurluk berýär. Ine 6:00'da şu maglumatları alýan ýaz. 6:00'da ministrlara, vice-premierlere jaňyt başlaýar. Şolar iş ýerinde bolmaly. Şu jaňytynda şolar bolmasa, gün işinden aýryp maskarasyny berýär. Men näme çyp bolýar? Sebebi bir ýerde bir ministriň assistentti meň dostum, bir ýerde ministr meň dostum. Indi dostum diýelim bir tanışıp, gatnaşyp, köp öňkü ýaşlykda nemeden adamlarym, şolar öýler aýdýar, geň görüp aýdýar. Ine şu maglumatlar bir adamdan, iki adamdan, 5 adamdan hem ýerden, hatda ahrana prezidentden. Şöyle gulluk edýän adamlardan. Diýmek, bular kontrol edýär hemme. Umumyň häzir ünsüriň esasy Alawaly Serdar bilen Alawaly Serdaryň arkadagynyň ýanky maglumatlary nirden gelýär? Olaryň esasy instrumentlary näme? İşleş instrumentlary. Men size öňüm aýtdym. Türkmenistany dolandyrmak üçin 200'den 250 çelli instrument var. Iqtisadatda bir diýmedim dene 100 tane instrument var. Ýanky finansta bir diýmedim dene 70-80 tane instrument var. Türkmenistany dolandyrmak. Bular bu zatlar bilen oklar. Bular esas 3 tane repressiv instrument bolýar. MHM, polis, prokuratura. Şu 3 tane gullugy ulanyp halka batyş edýär. Indi şu 3 tane gullugy 100% ulanandan soň bular näme Türkmenistanyň içinde bolýan zatlar bilmeýänler öýdýärmi? Yanlış ýaňyl. Özüňiz anlamak. Serioznak bolun. Dogry diýmeli. Şoň üçin şular hemme zatdan habarly, hemme zat öýleri kontrolda saklaýan, bolmasa biz eýen bunu ýanky agdardyk. Eýen biz demokratiýa çykdardyk. Orýaly bular hiç zatdan habarsyz bolýan bolsa. Şoň üçin şurýaly diýen adamlar aýdym, sen ine özüňde ýaşaýan. Eje bolup, kaka bolup, özüňde bolup geçen zatlar bilýänmi? Bilýän, elbetde bilýän. Şuňy bilmesen erti bilýän. Erti bilmesen bir hepden bilýän. Sen habarla ho. O näýil ol habarsyz. Siz pikir etmeň Türkmenistan uly, ol her adamdan habar tutan o. Onuň wagty ýok. Ol jogap berýän ministr we onuň gulluklarynyň analizini alýar, rezümesini alýar bir 10 minutda. Ol sistema. Şonuň üçin siz ýalňyşma. Ine on habary ýok, o gülýäli haja wagt geldi biziň nämämiz ýanky biz on aýagyna ýykylmaly, aýagyna uşamaly ýa o käbede bar bir surany başgaça aýtdy beýlekre görä ýanky bul padşamyz diýip bir bolsa zatlar aýtmaň, türkmen halkyny maskara etmeň. Haýyr. Ine şurýaly hormatly watandaşlar bizimle şunuň bilen şuňlykça MHM metodikasynyň içiniň soraglar we argumentler diýen video gepleşmeden birinci bölümü tutuyor. İntek 4 bölüm öňde, mümkin ondan köp bölümler var. Ýazyň öz soragyňyzy men MHM agentlaryna haýyş edýän. Super agentler, kyn görmän. Öz ýanky metodikanyň içindäki biziň aýtmadyk argumentlerimizi ýazyň kommentariýalarda. Biz ona düşündirip geçer. Bilmeseňiz size ýanky maglumatlar, hakyky maglumatlar barar. Hormatly watandaşlar, men sözi akbeta paraga berýän, şonuň bilen biz efirimizi gutarýar. Köp sağ ol Murat. Ana şurada näme görkez arkadaşy Azat Türkmen bir zat haýyş edýär. Murat Gylyçow diýär. Meni moderator bilen kommentariýalary näme diýinýär? Regulasiýa diýinýär. Şonu görkez ana şu biraz ýokarrakda häzir. Şonu doğrudan ýokarda ýene iki näme ýokary çykmaly. Ana şunu pikir edeli sebebi men görýän şurada Hanjar diýip bir provokasiýa çekolýa bolýan şol allygyny şoňa gaýtaryp berdi ýani. Bizi gorady, bizim çykyşymyzy, bizim arkaýyn çykyş etmemizi gorady. Şoň üçin şu tomoşaçylarymyzyň arasyndan şular ýaly gepetede düşünýän onsaply adamlary biz elbetde şu göreşe ýol açmaly. Şoň üçin
belki şu meseleni pikirlenip görersin. Belki şu moderatorluğu eline versen belki doğrudan hem şu çıkan seslenmelerden gereğini alıp wagtyny görkezler. Inni ikalı aýtsam bugünkü gepleşikde elbette biz bir neme başta belirlen temamyzdan gyşardyk. Şoň üçin uzagrak wagt gitdi. Inniki de belki diňe şol soralar oýunça dowam etsek gowy bolar gepleşigi. Sağ olun. Hormatly watandaşlar, biz kä wagt gülüp ýa-ni yumor hökmünde, şo yumor janry hökmünde size düşünürýän zatlarymyza dogry düşünün. Başgaça onu düşündirip bolmak, o kelle sığjak zatlarda uly bir giden maskaraçyk. Şoň üçin biz gülmeli bolýar. O zaman Akıl Sapar agaň bir gowaýdan sözi bar. Diktator ýykanyňda gülüp ýykmaly. Sağ olun.